Size sroşna näme gerek? Durmuşdamy? Umuman. Sroşna näme gerek? Срочно пулировать. Edir şu anda puliro. Ya Hudaý jana şükür. Sağlyk bolup dursa, hosarlanma diýdiýlemden janlar da orada pul näme elin kırdır da rahmet etse işlese. Köprak yatman ýerräk turbadrak yatsan o zady gazanyp bolýar. Esa sağlykdan aýyrmadyn, o adamlardan aýyrmadyn. Ay bula bolla indi diýip gidenler hem ne diýip orada Allah jan şolary danym bak ýalňyşyp dursa diýdirse bolly. Şonu diýdirip bilsek bolýar Allah jan diýdirde gördüm. Ay bilmedim. Aýtsa. Ay emmekse pul geregem. Horlanmak. Ya nesip varsa bir köpeleyin anasan. Birinci maksadım şu. Pulleyin. Ya. Can sağlık gerek. Can sağlyk. Aa. Yaran opmy. Aynı gerekse. Sağdyn bolsaň o diýende. Aa, tağdın ilk bilene tağdın bolsaň, hemme de yetip bolýar, hemme de edip bolýar. Bana höwes gerek. Höwes gerek. Şunu da aýtdy. Sroşny mi? Maňa näme gerek ay sroşny? Ay bir gerekli da ýok üýtgeş bir sroşny. Ýok, daýyşky bolup. Şonu dogry aýdymda. Ha, oňar, buňa ýene. Näme diýsen? Pul diýsen bilmediňmi? Elimden ele zat olsa berjekdim da onu. Bak, Ulan mende yok da. Tamam.